yetişdi salym. Garrydykça gollan gitdi ansabym. Eýa dostlar, elle yetişdi salym. Kerime gün-günden kemelip howpum, dembedemden artdy bu yaman pälim. Daryga din üçin ýokdur bir işim, ömrüm edalanny agardyr işim. Kuwwatym kemelli, kütelli dişim, ýigitlik öwjünne henit hyýalym. Köňül dünýä deren aýdlap durupdyr, göz hem gözelleri gözläp durupdyr, dil hem gıýbat yalan sözläp durupdyr. Şeytan bir kapırdır, nefis bir zalim. Senden medet yetişmese ya cebbar, bu beladan baş gutarmak kaçan var. Hovaýy howasa bollum giriftar, hak kulluğuna yoktur zerre mecalim. Dostlar, agytybarym yoktur ömürü, bagtymyň syýasy reng bir kömürü, taligim güneşi galmış ömürü, eýem sen oýanlar uýmuşyk balym. Huda bende gerçe nefsim yamanlar, dilegim dergahtan nur imanlar, şer işim bihettir, günahım känler, sen ödün geçirgil ya Zülcelalym. Mağtymly, aşk oduna bir yanam, il malyna men halyma girýanam, gorky, umyt ortasynda hayranam, taňlamagyşar ya Rab, ne ola halim.